Zina nimet näme? Zina nimet, gudrotu güýçli Allah'nın bize beren söýgüsüdür. Zina nimet eneňdir, ýary gije ýatýandyr, daňsaz berse dogandyr, aňzaklarda doňandyr. Horzar etmejek bolup, gije gündüz algandyr, sebäbi ol eneňdir. Zina nimet uyandır, yüzün nuru tuwagy, utonjundur hayandır, ýagşy günne begenjiň. Kyn günüňde söýändir, saňa geljek belanyň öňündäki gaýandyr, sebäbi ol uyandır. Zina nimet ýaryňdyr, ömürlük ýan ýollaşyň, baýlygyňdyr, baryňdyr, alowlaýan ojagyň. Namysyňdyr, aryňdyr, kyn günüňi deň çekişýän, ýakyn howandaryňdyr, sebäbi ol ýaryňdyr. Zina nimet gyýdyňdyr, teşne kalbyň ganyrjak, aýdymyňdyr, sazyňdyr, ömre şatlyk getirjek. Gülgün çolu ýadyňdyr, oğul bilen deň durjak, dowamyňdyr, ýyzyňdyr, sebäbi ol gyýdyňdyr.